Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleriniň hususy eýçilikdäki taksileri saklap, olary pul jerimesini salmak çäresi dowam edýän mahalynda käbir sürjüler polisiýa işärleri bilen ulalaşmak ýa-da para bermek arkaly bu ýagdaýdan çykalgy tapmaga synanşýarlar. Azatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, şu günler Aşgabatyň halkara aeroportunyň daşynda hususy awtolowunda kire edýän sürjüleriň ençemesini görse bolýar we olar usullyk bilen müşterileri aeroportdan alyp gidýärler. Hususy taksi sürücüleri polisiýa işärleri bilen ulalaşýarlar. Mysal üçin paýtagtyň aeroportunda şeýle sürücüleriň bir topory polisiýa işärleri bilen öňünden gürleşip, aeroportdan müşterini alyp gaýdanlar üçin her gedekde 10 manat möçberinde pul töleýärler. Bu resmi bolmadyk tölew. Taksi sürücüleri müşterilerden kirey pulunu alanda hamala salamlaşýan ýaly eliniň aýasyndan alýarlar. Polisiýa işärleri de bu ýagdaýy görmedik bolýar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 13 maýda gurrun berdi. Şeýle dol aeroportdan urayan hususy taksi sürücüleriniň müşteriniň ýaşaýan ýeriniň uzaklygyna görä 10 manatdan 20 manada çenli aralykda tölew alýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Beýleki tarapdan paýtagtyň beýleki künjeklerinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleriniň hususy yeňil awtolowunda ýa-da marşrutka diýilip adlandyrylýan mikro awtobusunda kire edýän sürüjüler saklap, olary jerime salmak çäresi dowam edýär. Yeňil ulaglara we marşrutkalara aýratynda dinç günleri talap ýokary bolýar, sebäbi çoğunludaky gonamçylyga ýa-da altyn asyr günnor bazaryna gitjek adam köp bolýar. Dün 12-nji maýda bu ura gidýän ýoluň gyrasynda dürli ýerlerde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň adyndan 8 ulagy durdy. Olar hususy taksi sürüjülerini saklap, olary jerime salýardy diýip habarçy aýtdy. Geçen hepde Azatlyk Radiosy bilen mardan habarlaşany okyjy hem hususy awtolowunda kire edýän sürüjülere gözegçiligiň bu vilayetde hem dowam edýändigini habar berdi. Anonim şertde maglumat beren okyjy polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleriniň köçe çykan taksi sürüjülerini awlaýandygyny aýtdy. Şu aýyň başynda Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary türkmen häkimetleriniň hususy taksi sürüjülerine garşy görýän çäklendirme çäreleriniň Daşoz vilayetine hem baryp ýetendigini habar beripdi. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleri tarapyndan saklanan taksi sürüjülerine birinji gedekde 500 manat, ikinji saparda 1000 manada çenli pul jerimesi salynýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary hususy ulagynda kire edýän sürüjülere garşy gözegçilikler dowam edýän mahalynda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleriniň hiç ýyly düşündürüş bermezden zenan sürüjüleriň sürüjülük şahadatnamasyny gaýtadan alyp başlandygyny hem aýdýarlar. Mendiňe geçen ýeşenbe gününde, ýagny bir günüň dowamında 5 sany aýal gyýdyň sürüjülük şahadatnamasynyň elinden alynandygyny eşitdim diýip habarçy aýtdy. 17-nji we 18-nji fevralda Türkmen paýtagtynda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işärleri sürüjü aýal gyýdylaryň awtolowlaryny saklap, dürli bahanalar esasında olaryň sürüjülük şahadatnamalaryny almaga başladylar. Ýöne 20-nji martda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 10 manat jerime tölänlerinden soň aýal gyýdylaryň sürüjülük şahadatnamalarynyň ýygyna berilip başlanandygyny habar beripdi. Türkmenistanda hususy awtolowunda kire edýän sürüjülere edilýän gözegçilikler Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 4-nji aprelde İçeri işler ministri Iskenler Mulikowa bir kenç ýylan etmeginiň ýygyany güýçlenip başlandy. Aşgabatda hususy taksilere garşy alınıp barlayan bu çäräniň fonunda geçen ay şäherde transport ýetmezçiligi emele geldi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary döwlet eýçiligindäki taksileriň şäherde emele gelen transport ýetmezçiliginden peýdalanyp, öz nyrhlaryny öňküsünden 3-4 esse gymmatladandygyny aýtdylar. Türkmenistanda hususy taksi problemasy we munyň ilata ýetirýän täsirleri barada türkmen häkimetleri resmi medeniýetde çykyş etmän gelýärler. Bu hakda döwlet mediasynda hem mesele gozulmaýar.